Sen soğudan oturmada öýe gidiver. Yok atasy. Aktıcığımın dünýäni görmän hiç ýere gitjekler. Maya! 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 Yeri näme? Oğlum gorkaday. Oğlum görjek bolsaň irrek gelmele keninde. Giýjäň ýarynda näme işläp ýörsiň? Äkitdiler oğlumy. Nine gittiler? Kıyın salmağı. Ay şey diýsenen yüreğime yardım. Kıyızlara ayda var arlıklarını kogca yosunlar. Eşkeğinmi gannım? Ay keyvani. Alet etme ödüm var ayağınlarına. Yok sen bir koloyda varma var arlıklara bendiğinin iyisi çıkar. Oğluma bolyan neler? Neyem bolman? Men oğlum bolyan bolsa var ha. Demirden hökman başı kaymanır maya. Bolya sağ ol. Saatın yok mu? Saat götüremem. Sen hemen oldu? Indi garaşýan. İndin araşan? Lukman Rşiler yüktüleptirler bolun. Şuun dine oğul olur yalar. Bizim oğlumuz olsun da Hudaýym. Kay gitme, ne deyip bolsa oğlun o? Ağzından Hudaý estim. Gutluyan Jorajan. Jorajan gözüň aýdyn. Ýaşlar uzyn bolsun. Ýagdaýlaryny gowum gözüňiz aýdyn. Ta oğlum. Çağılar getireyinmi? Yok yok, hoğlukman. Ataýew kim? Talip bolmaly. Men Kutlayan tiziň oğluňyz boldy bu işlik. Ýaşly düýün bolsun Serdar. ejeme bir boşlaýyn. Bizimki näýlike? Alat etmeň boldy bu işler. Maralcan, al oğlum. Kurwana çağılarının bolanı ayan olup duru. Yöne niyem o mama dini oğlunu tutup durka. Önemeyen alamatı ka. İyilik olsun na Hudaýym. Cerencan näme boldy? Uğrum ýoklu. Maralcan. Şol taustur diýwank ýene bolmady da. Wah, bu edek näme boldy? Şo öňkü ýaly. Sekid aýlyk. Wah, näme de bolsa, 9 aýdan bir kun alanam bolsa çağan taklap bolardy. Hudaýym özü bir gowsun etsinne. Wah, Maral, bu olam 4-nji çağaty. Bilýänle, öňkü çağaty men nowatçy wagtym şeýle bolupdy. Ayşe'den, adamyma aýtmaň çağamyň beýle bolany. O agatagır deger. Bağlacağım elime alıp bağrıma basıp bilmedim. Ece diyen sözünü eşitmekten mahrum olayım. Men garamaňla ekenim. Tağuscan köşür, Hudaýdan gelenler gayrat et. Vah, menki yine olmadı da.
Ademim şu sapar şeyle bir garaşdy. Yok. Ol endi meni bagışlama. Barынан emetir. Gaýninem ölmege maqtygmy malsadım diýen arzulary. Puç boldy da. Şu jagada oğulcugmur berdim diýip beräýmeli. Men näme günäm arka. Maraljan alawly. Tawutjan. Nuňa bir işitirmez. Başyň ýaşdyr gaýrat etdi ol. Tawut. Azajyk uklajak bol. Men ağır fotolardan habar alayım. Bolýarmy? Wah, iň soňky umydyma medelle. Ademim inni meni soğuşat. Tawus Hudaýdan gelenler. Adamyňam oňa düşünýänler. Özüň gynama. Wah, gaýninem pahireşdäýse has agyrlaşar. Aktygymy getirseň menne kefel galmaz diýen arzulary üzüläýdi. Men näme etip öýe boş barar? Ýok. Men öýe barman. Beýdime Tawus. Ehli zadyň bir çykalygy bardyr. Özüni el aljak bol. Bir azajyk uklajak bol. Maral berdiğimden meni bagışla. Men öz hasratymy size de aýdyp gynandyrýar. Eneler bir-biriniň hasratyna düşünmeli. Onsoňam hasraty çeken düşünýänler. Azajyk köşeş. Wah, ine bolup bilmedim demi. Tawus näme? Şemala ayna çıktı. Şonu yapmıyor. Açılsa gıylar yapar. Sana yerinden kalmak bolunok. Men ödüm näme üçin ayamaly? Men adamym 3 ay mundan öň aradan çykdy. Şonu maňa ýaşaýyş gutarany düwenli. Oğlum bilen gaýnlarym köşüşdirmek üçin yüreğime daş ağladım. Ağladım, içimden ağladım. Olara hiç zat görkezmedim. Wah Maraljan, sen öz hasratyňy özüňe ýetdik ekendi. Meni bagışla. Alla köşüşdir. Alsam bolýarmy? Howur. Ağlamasyn goýaýdy. Köşeşer diýdime. Maraljan alawly. Goýma sen oğlum bolsun. Tawus.
Maral, otyermi? Otyermi. Maralcan, sen ne hilim erdeki? Sen şu herekedin bilen bir maşgalany bagtletdiň oturuverdin. Bir oja we döwlet getirdin. Ömrüň uzak bolsun Jorajan. Wah, bilmedim-de Jerenjan. Bir işe etdim bolyn. Men ne derecede gayratlygym ya ejiligim ertir öýe baranymda belli bolar. Ömrü dok bolsun. Albalacığım, toydun. Oğlum ýaşy uzyň bolsun. Sağ ol. Toýlarynda Berdim dip beriligi bolsun. gaňra ýakan. Nährene ömrü dok bolsun. Tuğulama, bolu bilýär. Getirmaňa eder pahlasyň. Kara jüwedime diýeni. Boýumda laýlanen bar. Gel sen atyňa mindirek. Atyň gutly bolsun balasam. Ömrü uzak bolsun. Eneň ataň gowantyr. Menem şolar bilen bile gowanaýyn balasam. Kara jüwedimde laýlanen ýat. Ýaşy uzyň bolsun Maral. Sağ ol Sagar. Taňry ýalkasyn. Size de jerenikiňizi Hudaý ýetirsin. Sağ ol. Aýdanyň ersin. Sağ ol Maralcan. Ele ata boşluk dy metrdejem. Getirdi maňa ver. Aktygym menipdir öýe. Balam menipdir öýe. Oy, oy. Ýür ataň ýanyna baraly. Oy balam, oy. Ağlama. Oy balam, oy. Oy gülüm, oy. Tuğulama. Näme beýle ağlýar? Hani kıydın maňa ýarany? Sağ olun, taňry ýalkasyn. Ay, agtyk ýaşy uzyň bolsun. Sağ olun, sağ olun. Häzir. Sigin ben getirdim maňa bere. Häzir hemmeňizem götürersiňiz. An koýany gyzagym ağlamany. Koýany koy. De, hani. Han koýany gyzym tetin koy, han keýwany. Gyzagyny şu ýerde getirali. Ata, zigim gadyna näme dakkar? Näme sen bilen okmy? Ýadyňdan çykardyňmy? Atam gyzyňyz bolsa ne mehir dakkar diýipdi. Han enesi, garren etinden galynyk boyunmagyny getir bakar. Bor. Ala papi. Enesi, sen miniň alajatyny täze işipsiň o. Al gyzym, nesip etsin. Ýaşyň uzyň bolsun malam, görjegiň gowluk bolsun.
Atacan, men mektebe gittim. Bolýagydym, sagaman bar. Sadap doganyň kömekçisi ýetişipdir. Tügeleme, iki ayaklı, iki ünne diýlenne. Mährijiň doglany edil ýaňy ýaly. Şu agtajagym dünýä iňeli bäri men özümiň taýym tapan ýaly boldum. Men mähri doganjagym gaýdyp geldi diýsem boljak. Marala jaň edýärmiken? Göçýänmi gaýdyp? Maraljan, biginni gatnaşaly. Siziň şehiriň aňyr çetinde ýaşaýanyňyz ömür gowda. Oglumy görüp ýörsem birden ejizleýmeýin. Zerur bolsa telefon bergim beren jaň edäý. Ine al. Hani? Bolýa. Zerur bolsa jaň ederin, Maraljan. Ay bolýardy. Oňaýynla. Maral berdiňmi? Mümkinmi? Gel Serenjan, geçiver. Maral berdiňmi? Köýene ýazgylary seredip oturýarsyňyz boli, ýa kitapda ýazmakçymy? Serenjan, inni mene nämeçem hiç bilýän nälerim. Şol tagsyr diýwan nädip tapjagymy bilemok. Oğulcuğum giycelerine düşümden, günnizem huşumdan çıkanok. Doğru edýän Maraljan. Şu ýazgylardan oň salysyny alyp jaň edäýmeli. Wah. Men şu ýazgylary näçe elim alyp goýanmy özümem bilemok. Hergedek içinden täze bir salgy çykajak ýaly bolup dur. Näme? Olar o ýerde ýokmy? Telefon belgilerini bilip jaň etdim. Emma o ýerde başga adamlar ýaşaýar. Olar bir ýan başga jaýa göçüpdirler. Maraljan, sen gaýp etme. Biz olary hökman tapar. Ýör bizim aýymyza öteli. Ecem işten gelendir. Oň bilen tanışarsam, tapaklarymda saýynyp görer. Ola sen bize bararsın garap. Geldin mi gıydın? Sen yeki del yalla. Hani gelin hani? Tuveleme, geçiverin. Salamu aleyküm. Wa aleyküm, boğulun kim? Ece, muňa ady Wepa, bizim sınıfımıza täze geldi. Şeyle masıl, görnähil mehirli oğlancık. Ece, men näme? Wah, sana döneyin gıydym. Hani gelin? Eliniz ýuň, men sizni naharlaýyn. Wepa, görýäňmi sureti? Bu meniň atam bilen doganjymyň sureti. Olar ekiller ekeni. Aşgabatda yer titremesi bolanda, onuň doganjygy ýitipdir. Atam onu gaty köp wagtlap gözläpdir, emma tapmandyr. Bu suret bolsa men qaqamakdy. Ol uçurman ekeni. Men tek dünýä inmäken minip gelýän ulogy çaqyşyp elek bolupdyr. Men qaqamydyň şu suretde görýänler. Ýöne ejem bize qaqamarada köp gurrun berýär. Mehri gıydym, gel maňa kömek et. Wepa, sen görber, men ejeme kömekleşeýin.
Ece, Wepa sınıfımıza täze gelen soň, hiç kim onu yanına oturtmadı. Men oturttum Ece. Doğru edipdirin gerek Ece. Howa dogry edipsiň gyzym. Ýüregiň ýokgalygy edil ejeň-de. Alyň ene tüýç köke bilençin. Ece, Leyli bilen Ceren ejem geldi. Şeýlemi? Garaşyp otyrdım. Mehrijan gowjamy gyýdym. Okulaň ogmy? Hawa. Wah, Cerenjan, geliniň gowulaydy. Maraljan, sagurguna tyrmysyň? Salamu aleykum. Wa aleykum. Görsen nählik edepli joglan ekeni. Mehriň sınıpdaşy. Leyli, Wepa, ýörüň oýnalyň. Barın çağılır, ulu tawda oýnaýyň, barın. Barın oýnaň. Maraljan, ýagdaýlaryň oňa Şükür, öýde ýagdaýlaryň gowmy? Maraljan, ol oglançyk kim? Nerden geldi? Ol Mehrijan bilen gelipdir. Ady Wepa. Men oguljuňmy tapaýdymy kaň öýdüp, ýüregim bir hili bolup gitdi. Berler kitabı. Kitap menki. Berler kitabı. Kitap menki diýdimi? Çiýişik. Besedin uçmaňyzy. Özüň çyşyk. Ejem aýtsaga. Hen dünkü kabul eden daýaw eliniň bara. Şoň ogulçygy boldy 4,5 kilo. 4,5 kilo? Tügelemi. Pelwan. Pelwan kemi ýok. Oý gyzym, sana näme boldy he? Ece ve parmağa çiğik dik söktü. Hey, bolmandyr o ýa. Oýany, Geleniň ýaňyny iýe murşup ýetişädimi? Hani goýsaň, goýup alam. oý aglama. Öýdüň başlansyň. Oňuşmajak bolsaň gaýdyp Oğlum. getirmen. Aglama. Bar oýna Bar. ber. Cerenjan, men sana jaň edip gelip gitdiýeniň sebebi şu gün bir adaçyk ymyzganypdyryn. Şol tawus düşümde maňa bir zatlara diýip ýör. Bu näme alamatka? Wah Maraljan, olary hiç kelläňden çykaraň. Şoň üçinem olardan düşüňe geri. Alada galma. Wah, ahir hayır bolsun na Cerenjan. Oğlumyň jan sag bolsa bolýar. Dagy men näme diýeň? Maraljan, men inni gaýdaýyn. Senem nowatçylygyňdan soň adyrak diňje bar. Ýa-da. Ýoklu, dynç bolmaz Cerenjan. Häzir gaýynlarymam gelir. Bilejen ahir ediner, oturur, gürleşir. Sadagym garaşýandyr. Men gaýdaýyn jogurajan. Leylijan gaýdym. Ýür gaýdalyp alam, ýür. Mehrijan Wepa, biziň käde baryň bolýarmy? Atam gelipdir. Ata, hani enem gelmedimi? Eneň dogurlaryna galdy. Erkir geler gyýdym. Aman var. Leylijan, senem bärdimiň. An gelen bärik gyýdym. Tügeleme. Salam. Cerenjan, Gurulmasın. näme? Baryňyz aýagy üstünnele. Men gaýdyp barýardym-da Wepa da. Oturmaly ekeniňiz. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Boğlunçuk kim? Bunun adı Vepa, sen adın Gülendin, Mehri'nin sınıftaşı. Şey diýsene. Tügeleme. Leylijan, sen näme maňa aýdym aýdyp bermeniňçe bolýarmy? Haydi Any bence. gyýdym aýt. Alo, tiz kömek, dinleyen doktor kömek. Suğa düşüp bir çağ kızlar mağana başladı. Familya diye korcuk, adı näme Äşe, onunla men tiz varcak. Ay berekella. Kızgınıma gaýdypdyr gyýdym. Me, şu jaga derman iç. Al. Inni gowlaşarsın. Gecesi bilen yatmadan gyýdym. Ukun gelýärmi? Yok, uqim bilen ok. Azıcık yatsan gowlaşarsın.
Beýle irkimkä gelen. Eýilip bolsunna. Häzir gaýdym, men gapyny açaýyn. Uy, Wepacan senmidin? Salam alaykum maralaja. Wa alaykum. Eýilikmidir? Beýle iýirläpsiň. Mährowum maralaja. Gijesi bilen gözagma geldi durdy. Zordan men daňatýança garaşdym. Wah, Mehirjan gowy. Ýöne bir adajyk bokurda galypdyr. Mährin orsam bolýarmy? Näme bolman? Hani ýör. Han dur hani. Seňe bir hili kızgynyň bar ýa-Allah. Sen Mehriň ýanyna bar, men häzir barýan. Salam Mähri. Salam. Men seni alla dedik gaýdy berdim. Oňurypsyň Wepa. Menem seni gaty göresim geldi. Ýöne ejem aýtmaga utandym. Pencerem çykaraýyn, ýoksam gaty sylay. Han sen dur. Kızgynyň barlak göreli. Meş şunu koy. Han ağzını aç. Oo, bokurdoğun kalıptıra. Oh, siz soğukla diýdiňiz mi? Ýok, Mähri, biz soğukla diýmedik gerek. Ýok. Wepacan, han ýür bokurdoğun emläli. Ine şuň bilen bokurdoğun çaýka. Öz boyun wagtyny Wepada gaýtdyr o. Joracan, gijesi bilen Mehri gyzyryp çykdy. Daň bilenem gelip Wepa gapyny kakyp dur. Görsem olam ýanyp barýa. Şu ýerde men gaty pikire batdym. Wah, şu işten soň Tağ soň salgysy boýunça olardan habar alyp gaýtaly. Bolýarmy? Ýerine etýär. Bolýar. Mümkinmi? Salam. Salam. Gel Leyli. Gowatyrsam maşyk-maşyklar. Leyli, sen bolşuň nähili? Utananokmy? Oýlanman bir zat diýende oturuberýäňler. Dogurda, siziň atlaryňam utgaşyk gelýär. Ýa-ha siz ekiller bolmaly, ýa da aşyk-maşyklar. Bolýar, biz doganlar bolaýar. Şeýle gerek Wepa? Orla Mähri, Leyli şişikdir de diýer goýar üns berme. Bolýar, enekide Wepaga tügerjek bolsa men aýtmarynam. Ýoksa-da, gaýynlaryň ýerde. Görlen oklar, janlary bir sagmy? Wah, Hudaýa şükür. Olar tirkeşip molla gara diň jalmagy gitdiler. Eçe, biz onu mektebe gitiberjek. He, Mehirjan, haçan gelersiňiz? Ay bilmedim, sinamyz tamamlanandan soň gelermi-ne Eçe? Maralaja, jaralaja, sen agdan soň gyzlar bize gidersin. Bolýa. Üstünlük arzu edýän gidiberiň. Gaty gije galaýma. Baran soň mesleğine kanty tururdur. İnternete çykmanam öwretjekmi Wepa? Öwredir. Ýerine çalp gidelim. Maňa da öwredersiň Wepa ýa-da Mähri öwretjekmi? Geçen de Mähri öwredipdiň. Seni gaýyp gowja bolgun. Dogurda, näme aýdýanam ýalanmy? Leyli, Aýgül, gelin bir maslahat edelim. Leyli, sen oturuşdaýdyň? Aýgül, sen bäri geçe. Onna şeýle. Okuw soramyz soň kim haýsy käriň eýesi bolmaly?
Okuwu taramazsaň men lukman bolmak arzum var. Men lukman bolup ejemin kärini dowam etdiresim gelýär. Wefa, hanay sen kim boljak? Men antak belli karara gelemok. Aýgül, sen kim boljak? Men o taramdan soň saat molunmasy bolasym gelýär. Wefa, Serdar, dostlar. Gelin üçüýümizde motosyklem bolalım. Wefa, sen öýüň deňinden geçeňde bir gudok berersiň. Gyýlar bolsa han-ha wepa geçip barýar diýerler. Men bolsam köýdek sesleniren. Beýle bolsa menki 3-nji bolýarda. Diýeni Murat, sen ilkinji bolup kime minirersiň otlyňa? Mährim minirer. Wepa ruhsat etse minirersiň-de. Leyli, sen bolşuň nägili? Sen näme utananyňokmy? Biraz rahatlyk bolsa seni minirjek tapylar. Akylja bol. Mähri, sene geldikmi ýa dardy etmäge? Dogry aýtjaň Leyli, gelin synagmyza taýýarlanaly. Haşet programa ýerler. Şeýdiban faýl açylýar. Açylanan soň şeýdip işledi bermeli. Bu näme Wepa? Bu bolsaýdymlar, oňa girmek üçin näşeýdiler Mähri. Düşünüňdämi? Wepa, maňa da öwreçek diýdiňe. Anna işlet. Indi näme etmeli? Näşeýdip faýl açmalylar, işledi bermeli. Gyýlar, näme kompýuter öwrenýäňmi? Wepajan, oglum, hança açýar? Häzir bar ýaşaja. Ýürüň. Ana şunu şeýerine getirýär. Şeýdiban kompýuter açýar. Salam, ýagdaýlaryňyz goňmy? Hany göreli. Jeren Batyryny şu näçe çağa dünýäni? Şugul 17 çağa dowrly. Olardan 2-ti ikem, 1-em 3-em. Ikem diýmen ekizler diýelmeli. Kanýyorum. Salam. Salam. Goň ýagdaýlaryňyz? Ýaxşy. Ine şeýenjamlar bilen çağan ähli ösüşini syýynlap, heljerip, gödöwçülükde saklap bolýar. Ýürüň. Jerenjan bagşla meni. Aýdýan ýokdum Aral. Häzir çaý içer. Hani tut käsäňi? Alın, çekinmäňde için. Çekinmäňde tüýji köküden alsaňyzlar. Upajan, Tomutka diýen jarşynda men seni mamaň, babaň ýanyna ugradayyn. Wepa, o näkil gow hevle dersiň. Hawa, Ay bolýalaýja. Men owa gitmäýinle. Seni gaçyp görasym geler. Olsaňam Leylini, Mährin küsar. wah görýän bolen seni Mähri bilen bir mündam aýrar ýaly. Inne Leyla moşully. Ay borla, meňem ýüregim osar. Ejeme bir jaňa deýin. Bolýa gyzym. Eje sen işten geldinmi? Bizi Wepalarda. Ýok, Wepanyň ejesi bizi naharlady. Eje ýadadyňmy? Çağa köp dogurlymy? Mähri goýma dur, ejeň bilen gurlaşaýyn. Eje dur, Leyli sen bilen gurlaşjak diýe. Alo, Maral eje. Ejem çağa dogurlayan öýdem ýa siziň bilen aýtdymy?
He, şöyle mi? Biz o nädir barar. Bolya sağ olun. Bolya, sağ olun. Mehri, öýe gaýdaýaly. Bolya, ýer. Eje, men gıylary guradaýyn. Bolya, ýöne gaty gijag almagyn. Bolya, sağ olun. Maral eje. Çağı doğrulayan öy. Bu näme bolýar? Şo telefon belgisi bilen deňek göreýin. Edil özde. Innimen nämesemkä? Jaň edip göreýin. Ýok. Jaň etmeýin. Jaň edeň. Belkem bir ýen bilýändir mara. Alo. Maralcan, bu senmi? Hawa. Sen kim? Men şol tausturdywa da. Kim? Şey diýsene. Niye helýärdiň? Oğlum ullu kanca bolmy? Maralcan, sen hiç zatdan haberin ýokmy? Ýok. Mehriň ýanyna barýan ýopajanma. Maral. Bundan çıktı o diýsene. Taus. Sen maňa telefon belgin goý. Otuzaltı, 27, 26. Men bir özümdir sen. Soň gürleşeriz. Bolya. Boyuma döneyin balam. Ullu kan yiğit bolupsun.
Geldin Mehrijan, alam. Salam. Wepa saman geldinmi? Oo, Uçuşun goýuşdymy? Gülýaly. Mehrijan, men ilkinji uçuşum juda şowul boldy. Özümiň ilkinji uçuşumyň dela bolanlygyna diýsen buýsan ýa. Seninni tutuş dünýäni görüp başlardyň wepa. Nefis bolsa, Mehrijan saňa da görkezler. Biziň uçurlarymyz dünýäniň çar künjegini tutýarlar. Ýogsa da Mehri men senden bir zat sorajakdym. Näme sorajakdyň wepa? Sora ber. Mehri maralajamyň ýagdaýlary gowmy? Delide men mehmanhanada ýatyrka maralajamyň düşme ýüripdir. Qataradalar. Wepa, sen hakykaty düşde görýän olaýma? Dün akşam gannatsy ýokarlaryna inni gowy. Gowy bolsa bolýaly. Ýörenle maralajamy soramaga barar. Assalamu alaikum Gurbana. Geldiňizmi? Wepa, sınıftaşımız Murat bara. Owo, Olar duna yetip otlu sürýänçi bolupdyr. Ol meni öz otlusyna da mindirdi. Murat serimde tapylypdyr o. Serdar da gynam görýän Mehri. Mene eýlek uçup hiç birini görmem bilem o. Ýogsa da dün işden elýäkä, men kaptalymda bir gara Mercedes durdy. Oň içine seresem, Serdar gapyny açyp ýylgyryp otýar. O meni öýe çen uratdy. Men oňa sen del alçyny aýtdym. Mene Mehri bir hilleýli öğretmeli. İlke men okuwda boldum. Innem ol okuwda. Ýogsa da maňa Leyli internet boýunça hat uratdy. Ol şu nertir gelip işe başlajagyny aýdypdyr. Tügeleme. Wah huşumdan çıkaýypdyr. Mehrijan, men saňa sowgat getirdim ha. Ine al. Nefir etsin. Korkma da açıver. Göňülme yaradymy? Owadan zat. Sen maňa muny gözlegmesin niýballyňmy? Özüňe näme üçin almadym? Men haçanla ikinji çorman bolup işe başlamda, maralaja men penjegime anha şunu dikip berdi. Men muny hiç ýandan aýramam. Wepa, bu akşam meni Murat çatyra çağırýar. Seni bizlen gideýler. Arkaýyn öýdüňiz bilejek giderim. Men arkyp bolaýmaýyn Mehrijan. Ay ýigit gürledi o. Haçan sen meni ýanymda artyk bolupdyň. Biz bilen gideýler wepa. Togry aýtsam Mehrijan arkaýyn giderim. Men biraz ýada olar. Sen ýada bolsaň, ilk seni öýüňe düşürip, soň men gideýin wepa. Ha, fena oňardyň o meni. Tüýs hassetdim o. Maralajem sorap soň öýe bararna. Maralajem ýoksa menden gaty görer. Bolýa hawalagan. Ece sen öýdemi? Geldiňmi gyýdym? Wey, wepajan senem geldiň oglum. Assalamu alaikum. Salam gurgunmyň. Haçan sapardan geldiň? Maralaja edil şu wagt aeroportdan gelip durşum. Ece sen akşam wepaň düşüne giripdiň. Hindistana dagy derrew bark gelýän o. Mehrijan, men sen işiňe jaň edip, eliňe jaň edip hiç tapy bilmedim gyýdym. Eliňe sen öçürüp goýupsyň öýdýän.
Hawa. Alada goýan gyýdym. Ala dederýal men çağajyk däle. İşe baramda öçürpdim. Soňam ýadymdan çykypdyr. Ynha şoýlam öçük. Wah, beýtmelläle gyýdym. Maralaje, ine alın. Şu size Hindistandan sowgat. Oy paçan, näme gerekdi? Teň öýüň sagmany geldin, şo maňa sowgada. Sag bol oğlum, taňyr ýalkasyn. Maralaje, size näme boldy? Azrak kan batışym ýetdir. Derman içdim oli, düzelli duruverdi. Ece. Ve pakakamın suratına megdiye gerek? Adama meňdeş bolýar gyýdym. Ýürüň çay içelim. Alo. Marazan bu senmi? We pajan meni görenlik geldi. Ol boynuny uçarmany boldy. İlkinji gedek Hindistana. Diýele gidip geldi. Maral, o mehrini görenlik gelen olaymasın? Yok. Mehrijan aeroportda we pani garşalypdyr. Maralcan, olar bir bolusuzluğun üstünden baraýmasynlar. Soňgy iç bolar. Oýory. Beýle dat bolup bilmez. Hudaý gorasynna. Wah Maralcan, ala dediýenne. Bolýa. Uy, huşum mursun. Bilýärmi? Bir hoş habar bar. Leyli jany halkara gatnawyna işe gelläpdirler boşluk. Şonaýda inip jaň etdim. Özüň aýdyň. Bolar. Jerenjan, men saňa soň jaň ederim. Häzir bu pada etjek bolýar. Bolýar. Sen bu habaryny nähre bilen we pada aýdaryň. Bolýar sag bol. Sag otur. Nährejan, we boşluk. Leyliň daşar ýurt gatna uçoruna işe welläpdirler. Uy, bolaýdyr. Men bolary ýene nädip aýra salaýyn. Wepa, Leyli sen bilen uçor gerek? Halkara gatnagyna bolsa uçup biler. Ece, anha wepaň maňa Hindistandan getiren sowgady. Hany getir göreýin. Näkil gördüň Ece? Owadan gerek? Nesibesin gyýdym, toýlarda dakyn. Maralaje, men eminni gaýdaýyn. Ejemem garaşýandyr. Bolýar, sag bol oğlum. Barsaň ejeňe de salam aýt paçan. Bolýar, sag bolun. Gelmediler. Eve gelecek diýip söz beripdi. Ýa-da bir iş çykaýdymka. Ýagşy ýigit artyp beteňde ýokdur da. Uy, Mehirjan geleýdiňmi? Näme gelmedi diýip balada galyp durmadym. Howala. Ente men ýer geldim. Sagadyňa serep dogry dälmi? Mehirjan, bu çemeni men taňa getirdim. Sag bol Murat. Ýör. Ýer berelim.
Mehirja. Wepaten teatra çağıran meşte gatı görüp, o sen onu aytmasan. Bu ýigdiň ana da alyp ýörşün neýsene. Maňa wepaň ödügi çağırma diýdi. Doğrudan şey diýdim. Hawa. Mehirja. Sen meni bağışla. Sen wepan gowurýansyň öýdüp örtünüp görsem näçe? Men wepan ýaman görýän nimetmi? Menem ýaman gördüýem ok Mehri. Hawa bilýän. Ýöne men Hawa näme? seni ýaşykdan aýratyn gow görýän. Murat Hanay, sen men täze oturýan adamyň bilirsiň ere? Wah, elbetde Mehirjan. Günüňiz haýyrly bolsun, hormatly ýolagçylar. Türkmenistanyň prezidenti Beýik Saparma Türkmenbaşy adynaky Türkmen Howa ýollary döwlet milli gullanyň adyndan 423-nji gatnawyň Aşgabat London ugrunça uçýan Türkmenistan Howa ulaglar karhanasynyň boýunky ýüzledi Howa gemisini sizi salam bilen garşylaýar. Good afternoon, dear passengers. On behalf of Turkmen Howa Yolları State Civil Aviation Department named after the President of Turkmenistan Saparma Türkmenbaşy the Great, would like to welcome you aboard Turkmenistan Airline Boeing 757 Flight 423 to London. Yer ne? Yolagçylar gowmy? Elbetde gowluk. Başlaň Londonda ýaşaýanka. Yok, ýagşaýan ok, Howa gowy. Leyli, yedilözde. Leyli, bu sen midim? Tanamadım. Obadan gyz bolupsyň. Benim hiç nenengde. Suşek wapa. Ödürseň çer. Hawa Leylja. Men sana London görkezler Leylja. Ne gip bolsa. Hormatly ýolagçylar, bugün Howa gemimiz aşaklap başlady. We ýene-de bir neçe minutdan London şäheriniň aeroportuna gonor. Howanyň temperaturasy 20 gradus. Baş üstüne öýleriňizde oturuň, kemerleri iýlerin. Kursynyň arkasyna dikildiň. Meselen üçin sag boluň. Turkmenistan 424 after British Airways 747 departs. Line up 09 right.
Hormatly ýolagçylar, Aşgabat şäheriniň Beýik Saparmana Türkmenistanyň halkara aeroportuna hoş geldiňiz. Howanyň temperaturasy 31 gradus. Howa gelse dolaryança ýerinize oturmaňyzy we ýyllaryan kemeleri ýyllarmaňyzy gaýyş edýär. Baş üstüne öz ýanyňyzdan getiren elgoşlaryňyzy ýasan çykarmaň. Öňüňizde kurtyň arka tarapynyň ýerleşen jüwleri we ýokarky tekçeleri barlar. Goşlaryňyzy aerovokzalyň bagaj bölümünden alyp bilersiňiz. Howa gemisiň komandiri we ekipaji sizinden hoşlaşýar. We size üstünlük arzu edýär. Üçüňiz üçin sag bolun. Alo. Ece. Salam. Men geldim. Wepa bilen uçdyk Ece. Nähre bizi garşarly. Nähirjan bu saňa sowgat. Tawul wepa. Alo. Assalamu alaykum. Wepa bilen Londona. Maralaja gowmy ýagdaýlaryňyz? Yaradymy? Nähir men garşarly. Gurrun versene. London gadyym şäher eken. Üýt goşup köplerim bar, aklyn hayran edýär. Nähir men ýanymda. Owa. Bolya. Bizden habarar. Bolya sag bolun. Sag bolun Maralaja. Ýörüň. Leyli, näten beren sözüňi tapylmaly bolsun. Agay, näme söz berip ýörsiň? Londonda bolamyzda meni wepa teatrına boyun etdi. Ýoksam ol maňa seni adaşdyrar niwe aýtdy. Oňar aýtdyr. Ýoksam sen razy ederýärler. Nähir senen bilen bilen gidäýdi. Wepa, öz aýdanyňda. Näme aýtdy? Murat meni geçengede sal teatra çağıranna wepa ýör diýsem men artyk bolar mıydy? Howa, dogry aýdypdyr. Bolýalagy gider diýip korkup oturma. Gitmerne. Wepa, muň düşüjediňi. Leylican, men siziň öýüňize ejem oý beräýem diýe. Nähili görýär? Wepa ýene bir uçýasmy? Howa. Onda näme dursaň ýürde? Kan Leyli bizimden çonokmy? Leylimi? Howa. Ýadyr göreň. Şu wagt Leyli Pekin şäherine uçdy. Aýnypsyny bizimle uçur. Näme sen gysalyşyň mamdy Wepa? Ay ýok, bilýänem. Bu da onu görşür. Gapy açykdyr. Geliverin. Salam, Salam. Şükür. Gelin geçin. Sağ gurrun yetip bermisiniz? Geliverin, geçin.
Arkayınca urnaşıyorum. Bolya. Sağlık mı, gururluk mu? Şükür Hudaý, özüňden sag urgunmy? Şükür. Siz otur verin, men häzir çay getireyim. Hudaýjan hemme zat uğruna bolsun näherine. Gurrun nämeden başlany? Alın içiverin. Sag bolun. Jerenjan, men siziň ýadyňyza düşýän nädirin? Men Wapajanyň ejesi Taus. Ejeli diýsene. Sen ýanyňa bir işlije geldim. Wapajan bilen Leylajan bir goja çağalar. Bir-birine münasip. Türkmençilikde aýdylşýaly garnaşlyk açaý elek geldik. Ece, sen öýde, men geldim. Uy, Leylijan. Sağamanca geldiňmi balam? Salam. Bar diýinciň alyber. Tüweleme. Gözden illen orasyn. Taus soğun. Men aýyn tek durmuşa çıkarar ýaly gyýdym ýok. On soňam ýitiňizi başga ýerden öldürseniz gowy. Wagt Jerenjan. Men çağalan raýyn ýykmaýyn geldim. On soňa men Wapajana gören gyýdyňy alyp berer ýalyny nalaja deýnel. Ol bar diýip duran soň men geläýdim. Men näde oňa bar diýen. Wapaň oň ogly däldiň üst açlaýsa. İlkije gözümiň gören çağajamyň durmuşy bolar. Ýok, men muňa ýol bermen. Gidäýeli. Ahyrky sözüni aýtdy öýdän. Bolya sag bolun. Sag bolun. Alo? Alo, Mehrijan. Bu men Murat. Gönüňi seret. Men seni görüp durna. Owa gönüňde. Aha. Men gördüm Murat, baryan. Sen meni işten çıkýan wagtymdy takyp bilipsiň. Mehrijan, men buda moňum döňünden gelýär. Sen wagtyna gele? Seni garaşdyryp goýdum bir hil gelişikki bar. Ýörgüdüm. Alıgydım. Çay iç. Bolan gurruňy eşitipdir eken. Ejemiň beýle çürtgedik ýok diýmeňne näme sebäp bollukka? Wapan tanamanama oturanyk. Bir aladasy bar ýaly görünýär. Sorap göräýdimmi?
Birden goýdym. Eje näme üçin olary gaýtaryp goýberdim diýäýse. Men näme jogap bererken? Çağamyň göwnüni ýykaýdy öýtýän. Bir çykalysa ýagdaýa düşdüm o. Wah, umurmandyr. Liliň kakasy bilen matfaqatlaşaýyn nämelekeni. Sadygym o wakalardan bihabara. Olam gelse maňa käýýär. Wepada ejesinden eşitip gynanyp oturanlar. Ejem näme diýse-de men öz halanyma bararyn. Wepajaň edip bir köşeşdirýän. Wepa mehri bilen halaşaýmasyn näip alada baryn etdim. Indi näme etsemkem? Men Maraly bilen bir habarlaşaýyn. O näme diýerkä? Alo, Maraljan senmi? Hawa men. Maraljan, men sen bilen duşup gürleşmeli. Wajip bir maslahat var. Eýgilikmi? Men bu barada telefon aýdyp bilemok. Biz hökman duşmaly Maraljan. İşimi gutarıp barýan, öýde gürleşäýeli. Öýde gaýnyň bardyr, geliniň bardyr. Uy, gelinini Didarjan heli ýany bilen alyp gitdi. Nelleň üstüne olarlyp Serdara men tek gelen o. Onna biz gowy hilýäkliň birini duşaýaly. Ýeri nenem görýän? Garaşsyzlyk wagtyna ýene bir sagatdan duşaýaly. Bolýa Jerenjan. Bolýa. Ha. Mehrijan, bu otlu dolu kompýuterlaşdyrylan. Yeri? Nähili? Nähirjan, otlu göwnüňe ýaradym. Gatyg eken, iç salkynjak, soňaçy gowy işleýär. Ähli şert bar eken. Alo. Salam Wepa. Leylijan ejeň beýle jogap berer ýaly näme boldy? Ýa men bir ýetmedim mamka. Ejemiň bir aladasy bar. O maňa dil ýaranyk. Leylijan, sensiz men ýekeje pursat almagymy bilmem. Men näme etsemkem? Wepa sen aladalanma. Men şuň kakamyň işleşine duşdum. Ol Türkmen köýüne barýan eken. Kakaň ertir öýde bolar diýdi. Ejem kakam bilen samyr gelip göräýsin. Bolýa. Mehri Maraly ejeme daýdyn.
Belkem onuňa bize haýyr diýer diýdi. Bolýar. Sağ ol. Sağ ol. Salam Tawus eje. Salam Mehrijan. Gurgunmyň gyýdym. Owa bowy. Näil ejeň dagam gowmy? Ýaşy salam aýtdylar. Ha, iýberiň etdiren sag bolsun. Bu pajan öýde otagyna dirgeç bergydim. Salam enejan. Wah salam gyýdym. Geldikmi? Boýuňa döneýin balam. Ejen dagam gurgunmy? Bu pajan öýdüm kinde gaýtdyr. Halyşyp daglarma gelir. Boýuňa döneýin balam. Bagtyň bolsun gyýdym. We pajan öýde otagynydyr. Bar gel. Ýeje kim geldi? Men geldim. Mähir salam. Salam wepa. Näil gowmy adaýlan? Gowy ödüň näile? Mähir sen bir kunlap habarlaşman gedi bilýän-o. Wepa sen bilýäň-a men nowatçydygymy? İş gat köp boldy. Wepa, täzin jazat eken. Muny nerden aldym? Ha, munumy? Bu boyun magyny doglamda maňa enem dakypdyr. Ejem aýdyn. Menki bilen aýrylmaz meňe şekeni. Wepa nähili ýagdaýlar? Ýagdaýlarym jerine jawagynla. Marajan niýemi? Näme? Eşder bolsam şuň bidiň öýmüde Tawus geldi. Tawus geldi? Agy, o hiç ütmeýändirdi. Şol üň küsi ýaly, tügelemi öýdüň sakla bilipdirdi. Şey diýsene. Jeren o näme üçin geldik? Maraljan, Tawus Leyl üçin söz aýdyp gelipdir. Menem onu kogdum. Oňurmansyň Jorjan. Sen Tawusy bekmeler ekeni. Öňe mehri bilen wepa halaşaýmasyn diýip alada barmy etdim. Maňa da otly köýnek giydirdiň. Inni kiň näme? Birden şo wakaň üstü açylaýdy Maraljan. Gyýdymyň durmuşy bulanarmy kadyk gorkdum. Şoň üçin men sen bilen duşmak istedim. Ziyan ýokla Jerenjan. Bir alaç tapylar. Şeýle bolsun. Eje otyrmy? Otyrmy gyýdym, otyrmy gel. Eje, näme gyýdym aýdyber. Şu jagazy maňa atam dakdymy? Hawa. Ataň dakdy. Sen dünýä ýeňde dakdy. O näme üçin soradyň? Eje sen bilýänmi? Men şu gün edil şunun ýaly boyun bagyny wepada gördüm. Gördüm? Çyndanam gördüňmi? Hiç da çalşyraňok gerek. Haw eje, edil öýdi. Ütken ýeri ýok. Men ony wepaň boyunna hizen tek heniz mektepde 8-nji synpda okuyan wagtyňy görüpdim. Men şonna sen özüňkiň de kansyň öýtdim.
beýle bolýaka. Wepan boyunnaky, boyun wagyň nirden düşenligini bileli. Ece, ol enem taktı diye. Bu nähil beýle bolýar? Gaýdym. Biz tawuslara gidip, şoň bellisini bileli bolýarmy? Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Bom ýagdaýlar, işler nähili? Armada. Bar bolun. Traktor nähili? Traktora gül ýaly işläp durandyr. Gaýtman kam gyýdyň gördüm. Hakam Hasan eler kädidi. Menem ertirgeler diýdim. Salam ýollady. Hemme saglyk diýdi. Sag bolun, iýberini getiren sag bolsun. Bolýar. Taňral kadyn. Ene. Traktory kabul et. Salam Mehreni. Aleyküm salam. Gurgunmusyňyz? Şükür Hudaýa. Salam Gelin ene. geçin. Salam Mehrijan, salam. Siz Mehrijanyň ejetimi? Howala. Mehrijan köp gurrun berdi. Seýlem. Mehrijan boyuňa dönen balajyk. Siz barada Mehri maňa da kän zatlar gurrun berdi. He, şey diýseňizden. Maraljan, hani gelin. Inesi, görne hil mihman gelipdir. Salam Maraljan. Mihmanlara çaýdy ber balam. Bor enesi. Bolýaly. Menem mihman mene. Ýok, sen mihman görmek bar ekan. Mihmanlara hizmet edersin. Içirliğine sağlıkmı, gurgunmu? Türlüňe dem saglyk. Hawa sağlık. Sizinki nähili? Şükür. Mehrijan. Bolýar. Özüň demledingmi? Hawa. Tawus Ece, hani wepa ýokmudy? We, Wepa Murat bilen Serdaryň ýanyna diýip gidipdi. Geler wagta boldy. Ece, men onu atlaşenemiň ýanyna baraýyn bolýam. Bolýar, baraýdym, bar. Al Maraljan çaý iç. Men bir zady bileýin geldim. Näme kawan? Tawus. Wepan boyun wagty barada maňa gurrun bersene. Näme? Bir zat boldymy? Mehrijan görüpdir. Menem gydyklanaýdym. Bolýar Maraljan. Bu şeýle bolupdy. Adamlar. Oğlum. Tawuslan gelinim. Menim bütün ömür etip gelen arzum hasyl boldy. Men eneden bolanymda ekizlerdik. Ejem fakir şu täzin boyun bagyny ýürüýte ýazatdyryp bizim boynumuza takdy. Biz Mehri wepadyk. Şol Aşgabatdaky ýer titremedi. Wepajan boyun bagy bilen ýitip gitdi. Ejem kakymyň jesetini kese aşağından çıkarttılar. Emma Wepajandan derek bolmady. Bilkin bir yerlerde bardır da. Adamlar mene şu aktıcağımın adyna doğanmın hormatyna Wepada gaýdym diýen. Neniň görýäňiz? Tuwalana bolu bilýär.
Ýaşy diýil bolsun. Ýigdiň ady gutly bolsun. Adyna O ýa çygyt bolsun. bolsun. Jan sag bolsun. Ömür uzak bolsun. Allah ömrüni uzak etsin. Şeýle bolupdy. Tawsan. Bu waka durmuşyň ýow sapaklary bolup geçdi bolsunna. Näme diýjek bolýan Maral? Men diýjek bolýanym Tawsan. İkimiziň ýoldaşlarymyz hakyky daý eden. O nähil beýle bolýar? Mehrijanyňam edil şeýletesi bar. Oňa atasy da gytdy. Biziň gaýynlarymyz şol bir mahalky aýylganç yer titremesini bir-birinden jyda düşen ekiller bolýardy. Durhany, men anygyrak pikirlenmesem hiç zady düşünemok Maral. Wagt Tawsan, muňa durmuş diýerler. Bir aýerlik edim. Baraç. Oho, ýigitler, tirkeşip nerden elýäňiz? Salam. Salam Mehri. Salam. Serdar ulwedy päwellenipdir. Şonu utlak gaýtdy. Ben näme üçin barmadym? Mehrijan, sen açan geldim. Ýangraçyk geldim. Mehrijan, senem urma bar eken o. Näme görünmediňli? Ýoş, ejem bilen geldim. Ha, şeýlemi? Maraljan, oň bolsun, Mehri bilen Muradyň toýun tutmakçy diýdiler. Uy, aýdanyň elsin. Bayramçylyga gabatlap niýet edýär inşallah. Boly bilýär. Bu näme jeren bilen siziň sözüňiz adaşyp ýör? Wah, Maraljan, o joraň öýüň radiýe däýmeseň, onu asyl radiýe eder ýalyly. Biziň bu atışlarymyz kän adamlaryň ykbalyna täsir eder. Jerenden göwün etme. Kimmes gowalar alad etme. Ýigitlerem geldi. Maralaja salamu aleykum. Salam. Oňsyňyz? Gowy. Murat, geç sana otur. Salamu aleykum. Salam. Salam Muratjan. Öpaçan. Gowmy adaylar. Hudaýa şükür. Öýüňiz näil Maralaja? Erwetler, boljakla. Tuğulama. Muratjan, sen adaylar nähili? O Maralaja sag bolun. Biz onda öýde toğumda gidäýli Maralaja. Barın, barın. Yoksa da adamın sapardan kaçan gelýär? Şuny ertirä gelmeli. Adamın gelse oňa gaýynlar barada aýt. Ýöne Mehrine ente kiştat aýtma. Olara soň ýürüti doşuşyk gurnar. Jeren barada bolsa oňam adamty işden gelen bolmaly. Hawa, senem öz ýoldaşyň bilen ýene bir bar. Galany maňa goýay. Tawsan sag bol. Habarlaşar. oturmaly keniňizde. Ýok, gideýin. Tawsan. Gürleşişimiz ýalanna. Bolýar. Bolýar. Gaýrat et Maraljan, gaýrat et. Arkaýyn bol. Bolýar. Jeren bilen özüm gürleşerim. Bolýar. Gaýdym. Nähri? Näme eje? Han ýör öýe gaýdaly. Bulgaýdym tezrek gideýin. Gaýdalymy? Hawa gaýdaly. Men siz özüme gidäýin. Bolýar. Ýür Murat. Boronna. Sag ol. Sag oturuň. Sag ol. Bolýar, sag ol, saga mana Maraljan. Eje, we patere, gulogunu gabartýan. Sen Leyli barada bir zat diýersiň diýip. Menen tek köp zat diýerim. Azrak howlukma. We pajan oglum. Sen meni tizrek jerenleň öýüniň ýanyna düşür. Mehrijan, hawa, sen öýe gidip gydım. Ataň enen çaýyna suwuna seret. Menen batym bararym.
Bolýaýja. Bolýaýdym onda. Wepajan sağ bol oğlum. Awal maralaja. Wepa men durulgan ýanyna düşür, öýdül ogmalayyn. Soňan artyňda. Häzir mählere barly? Ýok. Maralajan bir yer ýarylmady, menem girmedim. Utonýan o. Öýlenjek söz alynan ýe boljak ýigitde. Olukma. Kenem görüp ýersendir. Jerenejany görüňde näderken? Bolýa, hawol. Awol. Görşänse. Maral, geliyor. Salam. Salam. Gowmy? Şükür daya. İşlen gowmy? Şükür galimat. Tagaman geldinmi? Şükür daya. Jeren, Maral geldi. Jeren. Maraljan, geldinmi? Gel geç. Gurgunmu? Şükür. Jeren, çağılyň nerede? Kiçilere okudu. Leyli canım üyede otoğunna. Çağırayınmı? Yok. Men tavuslara vardım. Howa? Sen bilýärmi näme? Edil mehriň boýunwag, syýaly boýunwag wepada da bar eken Maral. Mehrijan al. Alo? Mehri? Wepa ýokmy? Wepa ulow sırp barýar. Bir de sen ejen elle. Bilýäs özümiz düşürüp gaýtdyk şu wagt. Olar bir daha urlaşýarlar. Agytdyňlar näme urum edýärler? Bolýa. Häzir garaş. Hiç daha iştilen o gaty goş urlaşýarlar. Gowja diňlejek bolýar. Mehri, hiç daha iştilen o. Eşjek bol. Bolýa. Sağ ol Mehri. Bolýa, sağ ol. Şey diýsen. Maňa bir seretsen. Bu durmuşun sapaklary adamyň aňyndan çykar ýaly däl o. Dogry. Meninni gudoçluğa gelseler näme diýsem kem? Näme diýersiň? Söz nalarsyň da? Hadagam maňa oňurmasyň diýýär. Wepa ýaly ýigidi gözläp tapmarsyň diýýär. Menim Leylim ýaly gydy, diňe asmandan taparsyň diýdim. Yeri? Belki Mehrijan bilen Leylijanyň toýuny goşa toý edip geçirer. O da bolar. Şeýle bolsunna. Howala. Jerenjan, men tawus bilen maslahatlaşyp göreýin. Bolýa. Onna men häzir gaýdaýyn. Bolýarmy? Bolýa. Sağ ol. Näme gurum Mehrijan? Bilýäňizmi Wepa? Ejem biziň toýumyzda goşa toý edip geçirmek üçin uly maslahat etjek diýdi. Şonna bizem toýumyzdy geçirmek barada pikirlerimizi aýtmaly. Marale jökdedir, aýtdym ederokma. Şonu aýtsana. Yürüm. Geldiler.
oğulcuğum. Men seni kähini özledim. Tapjağım bilýärdim. Tapjağım umyt edýärdim. Senin bardyňy bilýärdim, oğulcuğum. Men seni gözläp barmadyk ýerim galmady. Ölmede ýetdipdirler. Allah'dan men ömrüne dilek etdim. Dilegime koştum. Her kim öz arzuuna yetse, ol Allah'ın halandır. Vah men ekstayım. Men bu duşuşuk üçün Tanrı'dan müngde hüyür razı. Men seni şeýle bir göýsedim. Menin dogonum, ekstayım. Tapyljaňyny ýadyp, men seni tapdym. Men bu duşuşuk gece gündüz arzu ediyordum. Men arzumy yetdim. Dogoncuğumu tapdym. Dogoncuğum, geç otur. Oğlum bir suw ber. Häzir getirer. Senden ýeke surat galy diýip ýördüm. Göre. Durmuş bizi ne güller atardy. Muňa da şükür edeli. Alın, şunça ayrılıktan soň ýene duşuşmak biziň nesibämizde bar ekeni. Alın suwçy. Dogoncuğum, maslahat geçirmeye inni bulara ruhsat berýärsiz näme? Ruhsatdyr dogoncuğum, ruhsat. Bolýar. Mehribanlar, gözüňiz aýdyn. Ahyry tapyşdyňyz, duşuşuňyz mübarek bolsun. Taňry ýalkasyn balam. Onda näme? Eziz adamlar, beýik serdarymyz bu Kuddis ruhnamyzy öýüň halallyk tut diýe. Şeýle tolgundurucu pursaty başdan geçirip, şuň ýaşlarymyzyň durmuş toýunyň başlanjak bolup duran pursatyny ýene bir wakany açmak üçin men marallan haýyş edýän. Bu waka mehri bilen wepanyň dünýä inen ijeti bolupdy. O ije Gurban pahyryň maňa goýup giden iň soňky sowadyny, onda da iki sowadyny elim alan bahtiýar enedim. Şeýle ýagdaýda men ymydganypdyryn. Düşümde Gurban bulutlaryň arasyndan maňa bir çagam uzatyp, "Maral, al oglum" diýip dur. Men gözüm aşak bolýan, açyp bilemok. Howaň sowuklugyna garamazdan daşarda takırdayan göğüň sesini, ýyllarymyň ýagtysyny gözüm açdym. Özüme gelip teresem, ekiz jelem yerine. Ýöne näme üçindir oğulcuğum şeýle aglaýady. Men gaty howsala galdym. Ýöne Gurban näme üçin maňa diňe oğlumy uzatdy durdyka. Bu nämeň alamatyka diýip men gaty aladalandym. Şo pursat gelip jeren Tağusun ýagdaýyny aýtdy. Men oňa gaty gynandym. Tağusy men otawma getirdiler. Tağusun zaryň nalasynyň arasyna Gurban gözüňe gelip oglumy uzatdy durdy. Gurbana şu wagtyň şu çağılan üstü bilen tapyşakdyňyz
ayan bolupdyr. Nähil kyn bolsa-da tawsa diňe men kömek edip biljeğimi düşündüm. Şeýdi ben şu karara geldim. Goý bu sen oğlum bolsun Tawus. Hemmeňiz meni bagşaň. Wah, men ikisdaýym. Mehribanym. Men bilýärdim. Wepajan, doganjygym. Sen maňa ýat derliň. Yüreğim duýýardy. Şeýle bir duýgu bardy mende. Tinsiz ýekeje pursatam oňmazsyn. Menem seni duýýardym. Men ekisdaýym, mehribanym. Bizi ekizlik duýgymyz duşurdy. Maraljan, sen Allah ýalkar balam. Ine Wepajanynam tüweleme, iýi tirkellide gidiberdi. Men gudraty güýçli Allah Taala onsoňam Büyük Saparmurat Türkmen maşa minnetdardyr. Büyük serdarymyz lukmançylyk ösdürmek üçin, inelerin, çağalaryň saglygy üçin ulala detdi. Ine de netijedi. Tawus janyňym tüweleme ýene 2 gyýdy, bir ogly boldy. Yürüň saçak başına geçelim.